السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّا ندين طاعات عبادت لندي صالح أمل لندي خدای چین اترشق لنگ و محبت لنگ دعای خیر لنگ دی لطف و کرمی بلن قبول دبتا همانگ دا ایلون چرینگ دوسیارنگ قوم خیشنگ اناتانگ اغل غیرنگ دنیا آخر سعادت گننمک ید عقلق بیتن انشاءالله. geçen heftede Beyik Allah köklemeği bilen sahabalan bir neçesi seysinden kærrek erkadam ve bir neçe denanalar Mekke'ye mükerremeni ebberip Habeşe diyen yurda Necaşi diyen padişah mülkünün yürüyen yerine hükümetinin yürüyen yerine barıp şotada qalmaqçı oldular. Ohum kafirlar Mekke'ye mükerremen kafirleri Kureyş tayfan kafirleri bir neçe iki nefer iyi verip bir neçe savgatları kan Qayş dirham yığnap Necaşin Habeşi'nin qovuriyan radını Hazreti Necaşi'ya o devletindeki alimlara vezir vekillerine iyi verip şol musulmanlar iyillerine qaytarsınlar deydiler. Ve Necaşi de onlardan zat soradı. Kur'an-ı Kerim eşitti ve gözlerinden yaş akıp da men buları iyi verecek değerliydi. Aham ben ol hak peygamberliğine şehadet berýänlidi ve eger padişahlığım bir neçe pitada öz meşguliyatım güýmenjimma yoksa barıp o Resulullah'ın kovşunu götürürdüm, kovşundan okşardım deyip geçen hafta geçipti. Aham yankı iki nefer, iki kafirlan Mekke'ye mükerremen kafirlan namayendesi otadan çıkıp qaytıptırlar. Aham olan biri aydıptır, bir zat yadıma düşýämen deyiptir. Yani iki nefer, iki kafirin miydi? Qavzetten kulağasın. Bunu inşallah yankı Necaşi'nin gurrunu ahirine yetirip hem geçen hefteki o hem şu gurrundan kan almalı derslemedi ve qavzeti ders alart inşallah. Şun muhim bir o bendeleki ihlas et zahmet çekip geçiptirler onlardan pend almalı, ders almalı, nasihat almalı. Olan bir aydıptır men diptir erti olsa olya diptir. İnni bir zat yadıma düştü şi Habeşe gelen musulmanları düğünden dargadarın ettir. Oham o bir aydıptır, ey bicri etmeyin deyiptir, o bir kafir. Her nämesin öz obamyzyň adamsy deyiptir. Gerçi bizim aqidamyzda bolmasala da
bizim ovamyzyň adamsy näme diýjek diýipdir Nejaşiýa. Oham olay diýipdir, erti bolsa bolýa diýipdir. Nejaşi Mesihiýe bar aýtjak, bular İsa peýgambera Hudaýyň guly diýäler. İsa peýgambera Hudaý diýmeýäler. Oham Mesihili de maňa gahary geler, Nejaşiň de gahary geler, bular şudur şunu dargadar, mene aýtjak diýipdir. O bir aýtdyr, herçek diýipdir. Beýsen diýipdir, Nejaşi bular dargadar öldürer, biz öz owamyň adamsy her nämesen, yo men aýtjak diýipdir. Erti bolupdyr. Oham Nejaşiýe barıp aýdypdyrlar, eyyuhel melik, innehum yequluna fi İsa ibn Meryem qawlan azima. Yine iki nefer ol kafirliň iýbereni Hazreti Nejaşiň ýanyna barıp aýdypdyrlar, ey padişah diýipdirler. Bir ikisi bir Müslümanlar ve ol Resulullah Muhammed diyen sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa bir bidirip kifayet diýäler. Barda sonra öldürün çağırda sonra göraga diýipdir. İki tane kafir Nejaşiýe şey diýipdir. Bu gurrunlöde häzir halis yatmandan Nejaşiýeni konçkaw bolup meni bileýinni bar şolar getirin diýipdir, men sorajak onda diýipdir. Şun Hazreti İsa barada bir Mesihi adamın hassas boljak zady da ortadaky adam, aradaki adam bar aýdypdyr, gelýäle İsa peýgamber barada sizden sorajak bolýar diýip oňa çyly eşitdiripdir. Oham sahabalar bir-birine aýdypdyrlar, "Mäza taquluna fi İsa ibn Meryem iza sa'alakum an?" Ey näme diýdiň muňa diýipdirler. O Nejaşiýe İsa peýgamberden sorajak diýe. Bular da İsa peýgambere Hudaý da diýýärler, Mesihiýe. Biz näme jogap bereyli? Qalu naqulu wallahi fihi ma qala Allahu azza wa jalla wa ma jaa bihi nabiyyuna Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem kainan fi zalik ma huwa kain. Oham bu sahabalar aýdypdyrlar, bir din ýepkelik diýipdirler. Hudaý Taala we onuň Rasuli İsa peýgambere nämäni aýdýan bolsa şonu aýdar diýipdir. Etçe öldürer diýipdir. Biz doğruyumuzu öz imanımda aýdaýyn diýipdir. Hazreti Cafer ýene aýdypdyr, özüm kepler siz izinde şoň diýipdir. Eýin Allah Taala we Resulullah aýdýan jogabyny aýdaýyn diýipdir. Bartdyrlar. Aham Nejaşi geliverin diýipdir. Siz İsa peýgambere näme diýäňiz diýipdir. İsa peýgamber barada aqidaňyz näme diýipdir. Siz müminler, siz musulmanlar, siz ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýerine düşýäs diýäňiz. فقال جعفر الطيار رضي الله عنه Ja'far Tayyar musulmanlaryň muhajirlaryň namaýandesi olan wekili bolup duran ol aýdypdyr, huwa abdullah we rasuluhu we ruhuhu we kalimatuhu alqaha ila Maryam al-adra al-batul. Hazreti Ja'far aýdypdyr, bil aýdýär, bizim Resulümüz aýdýär, Hudaý aýdýär diýe İsa peýgamber Allah Taalaň bendesi we Allah Taalaň iýeren peýgamberi we Allah Taalaň gudraty bilen we Allah Taalaň kalamy bilen bolan bir gudrat bilen dünýäge gelen Allah Taalaň iýeren ruhy Meryem diýen bir arasda takwa erki adama ýakynlaşmadyk denana goýdy we o da dünýäge getirdi. Bizim peýgamberimiz şunu aýdýardyr. Ine açyk öz eýni İslam Allah Taalaň aýdýanyny aýdypdyrlar. Nejaşi döwrüni gödäpdir. Yerden bir kişicik saman ýamjyk bir agaçlyk bir çywyk tapypdyr. Onu götürüpdir, aýdypdyr oham. Ma ada İsa ibn Meryem ma qulta hada law. Siza samanjyk görýäňizmi diýipdir döwrüne bakyp şeýtip. Siza otjady görýäňizmi diýipdir. Siza agaçlyk görýäňizmi diýipdir. İsa peýgamber şylaň aýdyşyndan şu samança fark edenak diýipdir. Samanyň agramyça da fark edenak. Eýni İsa peýgamber şylaň aýdyşy diýipdir. Dogry aýdýarlar şuna diýipdir. İnciliň aýdýany şu diýipdir. Samanyň agramyça da şylaň fark edenak diýipdir. Fatanakharat batariqatuhu. Awjatdan gulak asyn. Döwründäki Mesihi alimler ağzı borularından yer çıkarıp näjire boldy diýipdirler. Padşaň ýanyna kepläpdirler. Şol inni aqidalaryny keplenýärdi. Fatanakharat batariqatuhu. Ağzı borularından üst çekişip näme boldy diýipdirler padşah.
Padşah aýdypdyr. Faqala ve inne hartum wallah. Agdy burnunuzdan üf çekseňiz çekin. Dogry saşy diýipdir. Hazreti Necaşi radıyallahu anh hak aýtdylar diýipdir. Allah'ın aýdamaýdy we teala diýipdir. Ve inne hartum wallah. Ýyňursaňyz görüň hak aýtdy diýipdir. Oňam sahabalara aýdypdyr. Fe entum şuyumun bi ardi. Hiç kimse de habar atıp bilmez diýipdir. Men mülkümde ýaşaň diýipdir. Men yesubbukum garima, thumma men sabbakum garima. Her kim size da bir zat diýse, tawan çekmeli bolar diýipdir. Ýene de aýdýan diýipdir. Her kim size bir zat diýse, tawan çekmeli bolar diýipdir. Hiç kimse de habar atma haqqy ýok diýipdir. Azat men mülkümde näçe ýaşajak bolsaňyz ýaşa beriň diýipdir. Ay berekallah Hazreti Necaşi radıyallahu anh. Men kızıl kumuş ton kızılaların bunlara eziyet bölerin bolmaz diýipdir. Bunlara her ma qayış getirdiler diýipdir. Qayış näme deýin diýipdir. Ruddu aleyhime hedayahuma. Sowgatlaryny ýyzyna beriň diýipdir. Gerek gel diýipdir. Aksille diýipdir. Men ýurdumda taklamasalar sowgatlar. Geçen hepde sowgatlar ýokda täbil alypdylar da. Sowgatlaryny beriň öýlerine diýipdir. Gerek gel diýipdir. Faharaja min indihi maqbuhayn mardudan aleyhima. İkisi biýavrey bolup kawulyp çykyp gaýdypdyrlar. Şol sowgatlary bilen bile Mekke-i Mukarrema'ga şeýin hit bolup gaýdypdyrlar. Biz Hazreti Necaşi mu'min musulman Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ummatyndan boldy. Sonra şu wakadan 16 ýyl sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 15-16 ýyl sonra taqriban 60 ýaşyň döwründe Hazreti Necaşi dünýeden geçýär. Ve şonda Hazreti Cibril gelip aýdýar Necaşiň cesedini süýşürýär Medinaga şeýin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öwüne getirýär. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. İnne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem na'an Necaşiye fil yawmillezî mâte fîh ve haraca bihim ila'l musalla fesaffa bihim ve kebbera aleyhi 4 tekbirat. Radiyallahu anh. Necaşi aýrylan güni, dünýeden geçen güni Cibril ferişte Necaşiň cesedini getiripdir, ýygnapdyr ýeri. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, tamam sahabalar öýşürip, sat tutun diýipdir. Janaza okuýaýyn diýipdir. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz imam bolup 4 tekbir aýdyp Allahu ekber, sonra ýene Allahu ekber, ýene Allahu ekber, ýene Allahu ekber. Halis berdi janazadan 4 tekbir bilen janazasyny okypdyr. Ine bir de Hazreti Necaşi mu'min musulman bolup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özü imam bolup janazasyny okypdyr. İnşallah işte derslerini aýdýar. Bir 3 tane bir muhim bir almalı dersimiz var. Araplar bahil adam 3 çeşitli diýerler. Bir adam var, öz maly mülkünü özüne düzüye, emma halka düzüp bilmeýär. Oň adyna bahil diýip aýdýarlar. Hiç kime bermelerden. Emma bir adam var, maly var, halka da berip bilenä, özüne de düzenä. Mana Araplar le'im diýip aýdýarlar. Türkmen ustadymyz Jibbaran Tahir aýdýar, aňyrda bir bahil, goranca adam. Hiç zada peýda etmeli, özüne de dözmeýär, halka da bermeýär. Emma üçüncü şaqi diýip aýdýar. Oňa ustadymyz aýdýar, oň adyna türkmen kösünün diýär. O nähil adam maly mülkü var, özüne dözmeýär. Halka da vermeýär. Başga bir şol adama ýaxşylyk etse, şoňa daşyndan qahar gelip şoň öwüne geçeti gelýär. Şoň näme diýip şoňa kömek etmeli, näme diýip şoňa bermeli. O bermeli ki diýip şoňda ady öwüne geçecek bolýar. Maňa araplar şaqi diýip aýdýarlar. Betbaht diýdi. Küsünün diýdi. Tütek küsün dünniden geçmeli adam diýdi. İmandan daşlygy welden dert almaly ýeri. Wagty ki musulman adamlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalary barıp Habeşe diyen yurtta Necaşi şolara ýaxşylyk edenni Mekke'de kafirlere näme agran düşmeli? Bir pikretden görün. Hap öz yurdumuzdan gitdiler. Ay o tadı hoş geçtin nimeler. Barıp şu Habeşe'de hoş geçir yerlerin götürüp bilen akla. Ohum öz ýarlaryndan gaýş ýygnap
çerm yığnap, ham deri yığnap, pul harc edip, zehmet çıkıp barıp Necaşi'ye vermeli, näme dip? Şulara yaxşılık etmedi. Hi insaniyetmişi. Barıp bulara kafir diyeyli. Kafir olup şey ettirler. Barıp Mekke'den harc edip, zehmet çıkıp barmalı, näme diýmen? Şulara yaxşılık etme diýmen. Hi insaniyeti gelişýän zatmışy. Gelişmeýän bolsa, mümin musulman adama da gelişýän däldir. Bir musulman adam, bir musulman hanawat bilen izdiwaj etjek bolanda, fakat şoňa bahillik edip, maşin tutup, öz üstünden harc edip, zehmet çekip, telefon görüşüp, kepleşip, hiç tatlı niyetinde olman, fakat şoňa daşyndan bahilçilik edip, şoň öwüne geçjek bolup, şoň toň tutturmajak bolup, şoň qyýdyn berdirmejek bolup, şoň ogluny öldürmejek bolup, izdiwaj etdirmejek bolup ara düşüp gelmek, çyn musulman adama liýagatly zat däldir. İmanlı adama gelişýän däldir. Bir bekbaht kafirler özden barıp Mekke'den turup barıp Habeşe barıp şulara yaxşılık etme, men taňa qaýış bereyli, deri bereyli diýip olan etip berişlerini görüň. Bular bir kafir adam. Derstra ender ahadu Ahmet bizen. Ey berader, var hez bu cehleten. Ey berader, var hez bu cehleten. O kafirler qawlasyn. O kafirler kimin diýenini etdiler? Ebu Cehlin diýenini etdiler. Biziň içimizde nefs diýip bir Ebu Cehl var. Destra ender ahadu Ahmet bizen. Allah'ın diýeni bilen mol. Resulullah'ın sünnetine ýawyş. Ey berader, var hez bu cehleten. Ol kafira Ebu Cehlin diýenini edip barıp qaýşa kitipdirler. Habeşe Necaşi'ye var, musulmanlara yaxşılık etme diýip. Biziň içimizde de Ebu Cehl var. Nefs diýip. Başka birinin izdivacına bakilçilik edip, başka birinin işi onfusuna bakilçilik edip, çok öwüne geçecek bir durum bir Ebu Cehl var, on diýenini etmedikdir. Ya meselen, açıqrağa edip aýtsak bir fakir hanawada var, awgulan asyn. Yetim oglancık var. Ya bir dulzena ana var. Ya bir garip hanawada var. Meselen şoň hemsaýasy ya bir görtdir, ýylly bir gedek meselen görtdir, 1,5 kilo tuwel tutdur da öýüne. Aham başka bir yerde yaxşılık etjek bolsa, zady bol, onu berme. Fakat şoňa bahilçilik edip aýtmak musulman adamyň liýagatyny ýokdur. Oňoýuny dükülep öti, oňoýuny näme diýip öti diýip durmak musulman adamyň liýagaty zat däldir. Musulman adamda bolmaly ýagdaýda däldir. Bir fakir adam, zayıf adam, yetim hanawada, yetim saklap duran hanawada, fakir hanawada, hiç tat yok yerinen bir gebek bir görüpdir şoňa bir zat çyrylyp durany, ýoňa diýjegini bir zat bolup öti, aýr oňa ýaxşylyk etip berme, baş şerik ber diýip, bizirek bir myzahamçylyk bolup durma. Mümin, musulman, imanla ýaşap beren adam, ol Ebu Cehliniň diýenini etmesin. İçindäki kafir nefsiniň diýenini etmäýin. Başka bir yaxşılık etip berene, şol maşinli motoru bolup gidaýan ýa-da öýli ýylygyny bolup gidaýan, bolsa bolarda näme ol adamda? Onu daşyndan bahilçilik etmeliler ki, bu kafirliň ýagdaýlary kibi. İkinci dert almaly adamı, Allah Taala jaýyn cennet etsin Hazreti Necaşiň. Näme diýdi? Bilen aýtýan kefi, bir Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İsa Peygamber, Musa Peygamber hemmesi bir tahtsadan çıkýar dep diýipdir. Hemmetiniň gurruny bir tahtsadan çıkýar diýipdir. Emme Peygamberler birdir da. Hemmeti bir. Gertu setsibu sed abi bişmuri set ne başet yekşebet çon bökşuri diye. Allah jaýyn cennet etsin Hazreti Mevlana. Edip aýtşyny öýde. Gertu setsibu sed abi bişmuri set ne manet yekşebet çon bökşuri. 100 tane alma bolsa, miwa alma. 100 tane alma da şolaň hemmesini syksaň näme bolýar? Bir suw çykýar. Tamam peygamberlerden sıktan hemmesinin kalbından bir Allah'ın mehabbeti çıkıyor. Hemmesi şu an la ilahe illallah diye geçiptir. Taşından başka ol Muhammedur Resulullah, ol Musa Kelimullah, ol İsa Ruhullah, ol İsmail Zebihullah, ol Adam Safiyullah, her gayet ol İbrahim Halilullah, ol Nuh Neciyullah, başka. Ama hemmesini sıksan onlardan ta değil Allah'ın mehabbeti çıkıyor.
Sana bana olukon der. Şuna girişeylin. Şu peygamberlere girişeylin. Resulullah canın muhabbetine, tamam peygamberlerin muhabbetine girişeylin. Hazreti Adam'dan ta Hatim'e varıyança tamam peygamberler bir vurrun menen gelipdir. Adam şunun içinden özün daşarık saylap koymak ayı akılsın kabul ediyen. Bir porta adamın kefini havva verip peygamberler özünün pul yığınacak bolup geriyenmiştikler. Peygamberlerin özünün bir siyaseti varmıştık. Peygamberler neymiştik deyip bir aytiyan keplerini ağırlanıp dağı. Hazreti Adam'dan ta Resulullah canına geliyençe canlarını yakıp Allah'ın muhabbetine çekecek bolup duran adamlardan onun muhabbetinden, onun iman dininden taşa düşmek anırda bir bedbahtçılıktır. Eyni bedbahtçılıktır. Onun hemmesi bir. Şolun perçemini teliyilecek olmalı. Vurup yıkıp baracak olmalı şuna karşı. Yeni bir tanesi din mağarada dağı yaşıca dilimi de gayim oluyor. Dine diline girmek, yani Resulullah'dan ta Hazreti Adam'a varıyanca tamam peygamberlere dille girmektir. Çünkü hemmesi bir vurrun bulankı. Hemmesi Allah'ın muhabbetini tapmadan çıkıyor. Dini değişli arada elhamdülillah takriben 5-10 yıl var iyi günümden aratanla bir edepçilik keple Hudaya köp şükür kemerşiptir ya yok oluşuptur. Çok düpten bolmalılardır. Herke gustahi konet ender tarik gerdeden der vadiye hasret qarik. Her kim din mağarada Hudayın yolu varada dille verse ola adam tökünmez ükünç kuyusunun içine kaçıp vurunip qalar bedbaht bulur ola adam deyiptir. Din mağarada tamam peygamberle birdir. Hemmesini Resulullah canının muhabbeti var. Hazreti Adam'a var yança belki hemmelerini yaradan iyi veren Allah'ın muhabbetinden. Bu üçüncü ahirki de muhimdir tanımalı adamı. Hazreti Necaşi vardı. Onun edip vurrun yiğidin alkı deyli. Allah Teala'nın muhabbetini tapacak böyleydi. Devre-u-Nakim Mesih'iyle kıyın vurdular Necaşi'nin aydan kefini. Ağız borularından yel çıkarıp çekişip hey ne mi diyen millet kıyın vurur zaten bu aytiyan kefin deyiptirler. Biz Mesih'iyle deyiptirler. Necaşi ne mi deydi? Ve in nahartum vallah. Kıyın vursanız görün. Men haqqa aytacak deydi. Allah Teala'nın dininden çürüyümüşü ihlas etti. Huday Teala vefa köközmedi mi? Ey imanlı doğuldu. Sen men düğün yakşılık görsek şunu yadımızdan çıkarıyız. Bir cevun aradan geçti, yadımızdan çıkarıyız. Emme Allah Teala'nın muhabbeti o vefa yaddan çıkarmıyor. Necaşi yakşılık etti. 16 yıl sonra dünyeden geçenle Necaşi'nin cenazasını Allah Teala Resulullah canının evine koydu. Okuyuşun cenazasını deyiptir. Devre-u-Nakil'e kıyın gördü ki hatta memleketi eştifkan kıyın gördüler Necaşi. Onun öz başına vurduğunu var ona giyip görmeyi. Öyle gen gördüler. Hatta kişileri mutezelzel oluptur bir neçe vakit. Necaşi'nin akidesi yütködü deyip. Mert bolup duruptur imanının içinde. Ey imanlı doğullu Allah'ın eden vefasını öğren. Resulullah'ın önüne koytursun cenazasını okuydu. Huday Teala'nın muhabbetini tapaydı. Ol devre-u-Nak adamdan onun gövününü öğrenşip bulup Huday'ın qaharına düşamaydı. Onun ağzını ödep, onun yüzünü ödep, onun rızayetini tapacak bulup Huday'ın qaharına düşamaydı. Öğrenmedi, hep memlede katı dersizdir. Hazreti Necaşi Allah'ın muhabbeti olsa oluyor. Men haqqa aytacak deydi. Huday Teala da ona nazil derece verdi. Hazreti Cabir näme diye Necaşi'nin cenazası okulacak bolanı Resulullah aytdı diye. Mata al-yawma raculun salih. Qumu fasallu ala ahikum. Ey sahabalarım, bir imanlı adam dünyeden geçti. Turun cenazasını okuyayım diye aytdı deyiptir. Bah. Ey sahabalarım, bir qova adam dünyadan geçti. Turun cenazasını okuyayım diye aytdı diye. Allah'ın muhabbetini tapsak, Huday'ın etken vefasını öden, 16 yıl sonra cenazasını okulanı nazil oti, onun gövününü örsek, bir kuğun yüzümüzde güler, üçüncüğün biz tabirlap görmür. Yaxşıca arkayın olayım. Belki iyi onun içinde yaşap belki. Ama Allah Teala'nın muhabbetini tapsak, onun vakti yoktur. Her haçan, ay Türkmen aydiya ki, yaxşılığı su düğüne taşla, balık bilir. Balık bilmese, halık bilir. Yaradan kadir bileyendir. Hiç koy vermez. Vefa eder Huday Teala. İnsandır vefası yoktur.
İnsanlar küsünüp, bu kadar gövününü görecek bolup, 5 yıl, 2 yıl, 1 yıl, 1 ay ne kadar zahmet çekersin, ahırda bir gedek işini bitirmesen hiç çok kalardın. O insanlar ol. Ama Allah Teala'nın muhabbetini tatlık, vefatı kamildir. Görünece aşın görün derecesini. Oturuvermeli misin de defalacak bolsa. Hulasa bu ürün galli 30'dan kärrek, bir rivayette 40'dan kärrek Habeşe'den Mesihile bir Resulullah'ını görecek deyip Habeşe'ye gaydıptırlar. Deryanı yarıp gaydıptırlar. Deryanı yarıp geçmeli ha. Habeşe'den 30-40 nefer evvelin karvan Cahan-ı İslam'da Müslüman olacak olup qaydan karvan Habeşe'den şu. Bir kervan olup üyüşüp keştiye minip yürüyün biz şu Muhammed Peygamber diyerlerini görüyün, görür iman getirir deyip qaydan adamlaşırlar. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelttirler. فَلَمَّا جَلَسُوا إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَاطَّلَعُوا عَلَى صِفَاتِهِ وَأَحْوَالِهِ وَسَمِعُوا مَا تُلِيَ عَلَيْهِمْ مِنَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ آمَنُوا كُلُّهُمْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ. Aham gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kollaşıp mübarek meclisinde oturuptırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek şehresini özdeptirler. Oturuşunu turşunu özdeptirler. Kepleyişini özdeptirler. Kur'an-ı Kerim eşitiptirler. Hemimiz oturup Resulullah canın yanına mümin, Müslüman olup iyilerine etiptirler. Onun Ebu Cehil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öğünün ovadaşı bunu eşitip kervanın yanına geliptir. Aydıptır مَا رَأَيْنَا رَكْبَ الْأَحْمَقَ مِنْكُمْ. Samtık millet deyiptir. Ebu Cehil yankı Müslüman olarak. Siz yal samtık adam ben görmedim deyiptir. Sizin ovağınızın adamsı Muhammed diyen adamı gördüğü bir verdi. Müslüman mı bir verin ki deyiptir. Gelip yanına oturma kanı deyiptir. Kaytan bana iman getirdiniz. Kaytan Müslüman mı olup, iyidine düşüp, aydanını kabul edeceğiniz deyiptir. Men ovadaşı deyiptir. Men aydanım menen olun. Men tanıyan mı cadugeri değerliğini binemen deyiptir. Olan aydan kefini ödün ders bile bir değer. Ola aydıptırlar. Selamun aleykum. La nucahilukum. Lana ma nahnu aleyh. Ve lekum ma entum aleyh. Lem ne'lu enfusena hayra. Öyle bolya deyiptir. Anırraktırın deyiptir. Sizin davamı yok da bilin deyiptir. Öde işimiz bilen bulun. Ben de öde işimiz bilen bolacak deyiptirler Müslümanlar. Ahir kefini ödün. Sen kefin menen özümüzü qovluqtan alıp qalmars deyiptirler. Lem ne'lu enfusena hayra. Ey onun kefine gidip imanından, dininden, Kur'an'ından, tefsirinden, vaazından, Hudayın muhabbetinden daşa düştüren imanlı doğan ders aleynin bu gurrundan. Lem ne'lu enfusena hayra. Sen kefin menen özümüzü yaxşılıktan alıp qalmars deyiptir. Özümüzü imandan alıp qalmars deyiptirler. Aham Resulullah canın yanına mümin Müslüman olup dünyeden Müslüman olup öz ovalarına geçiptirler. Ulamalar aydıptırlar ders var bu üründe. Mühimmeti ders ki oturuvermeli üstüne. Yöne geçmek de hayıplardan. Köyüne Türkmenin buraya giyen kefi vardır. Ne mi diye? Malın mı? Özüne nesip etsin diyendir. Ilmın mı? Özüne nesip etsin diyendir. Bir mana var ha şunun içinde. Ovanda bir din bernaması var mı? Şehrinde bir din bernaması var mı? Mahallende bir din bernaması var mı? Özüne nesip etmeye gerek. Yani bolmak bilen değil haşi. Bak deryanı yarıp keştiği bilen suğun üstünden çıkıp kayıtmalı. Resulullah canın yanında Müslüman olmalı. Her ovasının akadan Müslüman olana İçinin bir hadisliği olansan, necisliği olansan, telekeliği olansan nesip edene. Qarı Türkmenin aytýan işi özüne nesip etsin diye. Nesip etmeye gerek. Hudaý Taala'dan dileýin. Hudaý qowýyny bize nesip etdiňleri. Düýüňde olanın peýdasy ýok. Özüňde olanın peýdasy ýok. Nesip etmeye gerek. Allah Taala'dan dileýin. Hudaý qowýyny bize nesip etdi. Ine senetli ürün
Ebu Cehil qaytam onlara samsık deyip şoları Müslümançılıktan çıkarıp ötü. Näme telik adam şu bir azal kefi ada başka adı yok. Öz yükünü günahını ağırtmadan başka işi yok da. Şu bir azal kefi var şuna aytıp kalmalı. Başka edecek işi yok. İkinci ders almalılar. Jovan dostlar ikimizin ders almalılar adamı. Fırsat elden vermeliler. Fırsat dediğin näme? Bir vakt miqdar vakt İşte içkin ellen diye. Yine 15 dağıdan şu vakt tamam oluyor. Bir fırsat şu otur. Ol dışarıda, ol başka yerlerde güymensen de geçiyor. Bir fırsat. İşte içkin ellen diye. Yine yarım saatten gelip mesela işte oturdu, şu oturuşuk yok. Buna adına fırsat diyelim. Maşin yine 10 dakikadan uğrayacak değil mi? Musafirata. Ya Mekke-i Mükerreme'ye kaçıp uçup gidecek değil mi? Yapayım 10 dakikadan uğrayacak. Fırsatçı. Var yetirmeliydin şu vakt. Güymen taman edimelle. Güymen sen ne böyle uçup gidenle? Ah diyenin peydası yok böyle. Onun kervan mı ara? Şimdi Resulullah can baka geleyliğinde vurup yıkıp yani arkaydıktırla da. Gelip Resulullah canın mübarek yüzünü ödlep keyif edip Müslüman olup dünyadan geçiptirler. Fırsatın kadrını veriptirler. Ay erti, ay yaşım 20 varsın, ay bir ağama geçeyim, ay bir görevli, yaşım 30'da varsın, ay 40'a varsın, her toyum geçsin, her nemem geçsin diyen adam, ol fırsatı elden veriyor. Ol kösünmek, ökünmeye var ya. Görevleri deryanı yarakını vurup yıkıp kayıptırlar. Müslüman molaqana iyine gitipdirler. He, bizilemi bir ovara örgenge şey deymendirler. Näme deyip? Son görüpdirler. Allah Taala rızayeti şoň içinde. O ulağasın. Wagty ki bilipdirler. Hudaýyň hoşlugy şoň içinde. Indi näme güýmenmeli? Bir fikret görelim. Wagty ki Allah Taalaň rızayeti şoň içinde bolupdyka, wagty ki bir duaýy kunutda witr namazyna näme diýer? Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu idnâme ve ileyke nes'a. Hudaya sen rızayetine gaşin bil çakkan evet üşüyenler deydi. Ve ileyke nes'a. Hudaya biz yort yatten radiyetçılığına gaşin deydi. Çakkallayat, sa'yediyat, çıllayat. Fırsatı elle vermeliler. Ovul al-medini eyligil hasıl. Allah Teala mahtumulin cayn cennet etsin, günahsın mağfiret etsin. Sana bana ediptir. Ovul ilmi dini eylegil hasıl. Canına yetişmeyi acal mı hasıl? Vaktına evvel namazını, dehdetini, gerek zadını bil. Şeriat azalıp, din olup atıl. Alimler az olup kitap tapmazden. Bir vakt ahun molla tapmani yönü sommul qalama. Şimahal baqa qadrin billi dert öğreniptir. Şimahal baqa qadrin billi gerek zadın öğrenine gal. Alimler az olup kitap tapmazsen. Bir vakt ahun molla tapmani, qari tapmani, molla tapmani sommul qalama deyiptir. Fırsat bademi. Huriyik. Qamını iyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir qissat kefayeti aham yine önkürün uyun alıp gideyim. Bundan ovadan kep aydıp boljak diýer. Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem aydiye. Eger sizin biriňiziň elinde bir nahal bolsa, kiçik bağjagal. Ini Hudaý tarafından size haber verilse, ine şimahal kıyamet boljak. Yönü şonu şümdir qalmağa bir wagtyň bar bolsa, felyef'al. Kıyamet boljak ki deyip onu oklap koyma deyipdir. Şonu ekde gal deyipdir. Şu jal wagtdan istifade et deyipdir. Şonu eksen miwe berjekke, ulaljakke, ösmäne wagt yok. Näme eken moyun kıyamet boljak. Netije berjekke onu da wataşan ekde gal deyipdir. Şu jal fırsatdan istifade et deyipdir. Fırsatlarını yerde geçiyor. Vaktlamı yerde geçiyor. Her yerde geçti de bir yadigarlik görürmeydi. Günah yerde geçirmeydi. Hudaý Taala ey bendem şu tak barma diýen yerde geçirmeydi. Bir gowa adama wagt geçip barýar. Bir gowa adama diýipdir da bir haram meclis, haram oturşyk, bidirek gıybet, bidirek ýöne pulurçyk kefin içine bir geçip barýan gowa adam maňyşdykda falan sofi gel aramyzda otur diýipdirler da.
O näme diýipdir? Güni wedäpdir. Ha boljak diýipdir. Şo güni saklaň diýipdir. Güni saklasaňyz diýipdir, men bir miktar ýanynda oturaýyn diýipdir. Turamdan sanam ýene güni göbereň. Men wagtym geçirip bilmejek bolsaňyz, güni saklajak bolsaňyz oturaýyn ýanynda diýipdir. Güni saklap boljakmy? Wagtym geçip barýar. Men näme diýip haram mezliste siziň ýanynda oturaýyn diýdi-de, güni geçip barýar diýipdir. Güni geçip barýarlygy gürrüň ýygyny alyp gideýin. Ondan aňyrda bir ders ýerek gel. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir neçe rivayette şu yılla, bir neçe rivayette 2 yılla, bir neçe rivayette sonraki yılla. O tay muhim değil bir de. Qurbanlyk gabadyna bir kerwenin ýanyna batdyr. Beni Abbas diýen taýpan. Minäde inşallah haja gidelle görendir, gitmekde gidenne görer inşallah. Qawgulasyn. Aňyrda bir ol qan der. Şunaýdy tamam eder inşallah. Wagt bahadır. Beni Abbas diýen taýpan ýanyna barypdyr. Ardynda da arkasynda da Zeyd diýen sahaba barmyşdy. Ohum barip ýallaryna diýençe gördüp oturup olary imana, Allah Taalaň mehebbetine, Qur'an-ı Kerim'e çağırıpdyr. Olun içinde Meysara diýip bir adam barmyşdy. Olay diýipdir: "Ey cemaat" diýipdir öz owasyna. "Ya kavmi, ey ağa inlerim" diýipdir. "Men Allah bilen and içýän şol adam hak peýgamber bolmaly" diýipdir. Şol adam bil şuna inansak inanmasak, şun dini, şun aýtýan nurul kefi ýeriň ýüzüne ýaýraşy diýipdir. Gelin git şu mahallan musulman bolayly, imanyň içine gireýli diýipdir. Meysara diýen adam. Ohm o kavmyň içindäki adamlar diýipdir: "Da'na anka la tu'arridna." Ay otursan ay keplemesene diýipdirler. Zat diýme bil adam marada bile diýipdirler. Ýani imanyň içine girmendirler. Ohm peýgamberimiz görüpdir Meysara gaw kepleýe, mübarek özi Meysara qaşyn süýşip barıp ýanyna baryp din diýanatdan düşündiripdir. "Ey falani, din şeýle, beýik Allah'ın rezaýaty wa, cennet ba, Hudaýyň hoşlugy wa" diýip ýakynjygyna baryp kän gürrümler aýdypdyr. Aham Meysara aýdypdyr: "Ya Rasulallah, ma ahsana kalamak wa anwarahu." Ağzından çykýan kep ne kadar awdanlypdyr. Sen ağzından çykýan kep ne kadar nurly diýipdir. "Ýöne men musulman bolup bilmeýän" diýipdir. "Şon owamyz musulman bolanat" diýipdir. Musulmanlyk kep aýtmandyr. Kullen owa fen sarafal qawm. Hac wagt tamam bolupdyr, hemmesi gaýdypdyrlar. Gaw jetden gulaňar. Aham Meysara ýolda gelýär kala adamlara aýdypdyr: "Ey owamyň adamsy" diýipdir. "Gelin" diýipdir. "Palan owada gat alimken Yahudyň alimlary şolardan bar soraýlyş ýan kadam gurrüňini. Eger peýgamber bolsa şu Yahudyň alimlary bilýärdirler" diýipdir. Bolýa qawdat diýipdirler. Mana maslahat diýipdirler. Oham üýşip kim ulaqan alim adam şolowada. Onda falan Yahud alim ýanyna bardylar. Oham barıp aýdypdyrlar: "Biz ýa Mekke'ye mükerremede qaq bir adam mady, şeýle şitüýsli duruň" diýipdir. Öz kitabyny ulaqan kitap açyp şitüýslidimi şoň gaşy? Hawa. Kepleşi şitüýslidimi? Hawa. Yürüyüşü şitüýslidimi? Hawa. Gülüşü şitüýslidimi? Hawa. Gatty şitüýslidimi? Hawa. Mübarek saçy şitüýslidimi? Hawa. Şoň dişleri şitüýslidimi? Hawa. Şeýle bolýan bolsa, "Fe in kana hada huwa allazi da'akum fa ajibuhu wa adkhulu fi dinihi." Onna aýdypdyr: "Ey cemaat" diýipdir. "Eger şol aýtşyňyz bolsa, hak ahir zaman peýgamberi öwrülen bardan soň dinine girden musulman bolagan" diýipdir. Şon diýipdir, "Biz Yahud ona hasud" diýipdir. "Biz bilýäs hakdygyny" diýipdir. "Maňa meňgeşde kän" diýipdir. "İçi garalygymyzdan, hasadatligymyzdan şol adysyldy Yahudda bakylar islama. Bir içi garalygymyzdan oň ýerine düşmeýäs" diýipdir. "Ýöne dogrusyny aýtsam, hak peýgamberdir, bardan musulman bolagan" diýipdir. Meysara näme diýipdir? "Ya kavmi, inne hadal amra bayin." "Ey can kavmim" diýipdir. "Ey oğdaşlarım" diýipdir. "Şu gurrüňiň güpüllisi ýok" diýipdir. "Şekli däl" diýipdir. "Çyn mykam, yalan mykam däl" diýipdir. "Inni açyk bolu ýürüýüm da" diýipdir. "Musulman bolaýyn" diýipdir. Owaň adamsy näme diýipdir?
Nerci'u ilel mevsim. İnniki yıl gelemizde musulman molar haca gelemizde deyiptir. Şu gurrun da aşın. Men nämäm geçsin, men bir yılım geçsin, toyum geçsin, nämäm geçsin. Ay idin ay deylin de gurrun. İnniki yıl haca gelemizde musulman molar deyiptirler. فرجعوا إلى بلادهم وأبى ذلك عليهم رجالهم فلم يتبعه أحد منهم العياذ بالله İnniki oluptur. Ovan adamlar ne gençtir? Ay näme gerek? Hayzur ozur adam yedine düşecek deyip biri de gelip musulman bolmandır. Biri de varmandır. Nesip etmendir. Fırsat ellendirtirler. Vakt geçti ellen. Vakt baqağa bilmeli. فلم يتبعه أحد منهم فأبى ذلك عليهم رجالهم Ova varıp indikil qaytsak bolupdyrlar da ol ovan adamlary madur edip aýnanma bolar hayır bolaryn köýüp berşiňiz täze bir zat möýdi o жерде kandyr bir zat aýdylýan görüňler de geliverin öňkünüňiz bilen getberim de bolýa-da diýip şolaň kefine de galyp indikille gelmändir bu urun galypdyr. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وبارك وسلم المدينة وحج ناتيل سوران Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine ve Munawwara geliye. Ondan 8 yıl geçiye. Hac etiye. Resulullah can soňran dünýeden geçmegine var. 60 ýaşyň döwreginde ka. Dünýeden geçmegine küçülik alanna Arafat meydanına Kadim Meysara Resulullah canın yanına geldi. فلقيه ميسرة فعرفه فقال يا رسول الله والله ما زلت حريصا على اتباعك من يوم أن اختبك بنا حتى كان ما كان من تأخير إسلامي وهم رسول الله جانن yana var bir tanıyıptırlar kadim koy Oham Resulullah canın yana varıp ya Resulallah deyiptir. Allah bilen ant bolsun deyiptir. Şol gelip yanımızda oturmadın mı? Şondan beri Müslüman bolacak deyip yürüyüm vurup be. Heves edip kaldım yöne ayım. Hayf vaktim geçti güymenip kaldım da deyiptir. İnni şu mahal yeltun. Ya Resulallah men şu vakti hevesim badi. İnni Müslüman bolasım geliyor deyip şu vakt kelime-i şehadet edip imanı yiyiptir. İdine olağız. Ya Resulallah قد مات عامة النفر الذين كانوا معي فأين مدخلهم يا نبي الله Ya Resulallah ey Hudaýyň iýveren peýgamberi diýipdir ýanky Meysara ol men ýanymdaky adamlaň köpsü dünýeden geçdi ey Hudaýyň iýveren adamsy habar ver şola cehennemde mi ýeride şola diýipdir Näjirek Resulullah janyň mübarek huzuruna gelen adamlar Müslüman bolmany bir gitdiler. Kulağasın. Yolda alim adamdan soradılar. Ay öwrilen Müslüman bolun diýdiler. Munda yene bolmadylar. Ay inniki geler sidiler. O ýylda güýmen galyp yene gelmediler. Ahyrda poş dünýeden geçipdir. Inni Meysara Müslüman boly. Ohama aýdypdyr ya Resulallah. Şolaň köpsü dünýeden geçdi. Fe ayna madhaluhum ya Nabiyallah. Ey Allah'ın iyi veren adamsy. Şolaň ýerde şu mahalleydir. Oham Resulullah can aýdypdyr. Kullu men mata ala gayri dinil İslam fe huwa fi'n nar. Kafir bolup geçen bolsa oatda şoluşmaz. Cehennemde diýipdir. Resulullah janyň mübarekdir. فقال الحمد لله الذي أنقذني ey Hudaýa köp şükür men cehennemden alyp galy iman nesip etdi diýip behterin sahabalardan bolupdyr. Resulullah janyň şagirtlerinden bolupdyr. Ders alyp ýer oturup bermeliň siňe daňat ýançy. Fırsatyň gadyryny bilipdirler. Nimet kökgelli gadyryny bilipdirler. Güýün gadyryny bilmeýändirler. Näme ýagdaýla geçdiler. Öňkü Najaşyň gurrungyny öwrdi. Sonra Habeşe'yle gelip Müslüman bolşuny öwrdi. Fırsatı kadrini bilenler ve kadrini bilmedikler şunkun azım ikisinden avadan misalle geçti. Hak gurrunları geçti. Resulullah canın gurrunlarından geçti. Menden orada näme dersler olmalı biz mümin Müslümanlardan çürüyüm. Näme zat bini günümüz güýmek kalmadan çürüyüm.
Hayti bir filmler, bir bernamalar sebep bolmaly bir ýöne görüp ömrümizi geçirmäge. Hayti bir zat sebep bolmaly, kökünep bolup mahtaran başynda oturup näjirek talaý fursatlar elden geçirmäge. Altından ardyşly wagt elden geçirmäge. Mahtumul işan näme diye howlagasyn. 2-3 dagadan tamam etdim inşallah. Mahdumuli göňlüm ajab joş etdi. Eriller sohbetge bir gün duş etdi. Bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasaň doly şarap tapmaz sen dipdi. Ay berekella mahdumul işan. Mahdumuli göňlüm ajab joş etdi. Eriller sohbetge bir gün duş etdi. Ay yüreğim keyif edip joş edip evliyalar bilen oturuşdum dipdir. İyidi bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasaň doly şarap tapmaz sen. Ay maňa evliyaly bir kase suw berip iç mahdumul işan diýdiler. Oha men ödüm ay diýän dipdir. Mahdumul işan keyif etdi iç. Her haçan dolykça şarap tapmarsyň. Gününi içişi mahally aýtdym dipdir. Her wagt kasaň doly şarap tapmaz sen. Yani fursat baka kadrını billiydi. Evliyaların oturuşupdun nimetin kadrını billiydi. Her haçan oturuşup bilmerdin deydi. Bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasaň doly şarap tapmaz sen. Her haçan bu fursatda ele gelme. Her haçan bu 15 ýaşyň durma, 20 ýaşyň durma, 30 durma, 40 50 durma. Yurt parahat, vatan emniyet, ulaman, ahunun, qarin, mescidin, hücren, tekmil, nimet üstüne nimet bolup tuqa, kasaň doly şarap bolup tuqa qadryny bileýin. Fursatyň qadryny bilen adamlaň gönünip geçişini welde, fursatyň qadryny bilmän geçen adamlaň kösenişini welde. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Allah Taala yurdumyz parahat, watanymyz emniyet, agzy birlik iman abyrydy saklasyn. Resulullah canın mehabbetini saklasın. Allah Taala'nın dostlarının mehabbetini saklasın. Müşkilli dogollaryň müşkillerini asan etsin. Musafiratta, gurbatta, hytmatda müşkilli dogollaryň hemmeleriniň müşkilini asan etsin. Merid gözleýärlere Hudaý kuwat bersin.